Mara vilayetining döwlet edara kärhanalarına şolsany bilim we terbiýeçilik edaralaryna prokuratura barlaglary geçirilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy yerli çeşmelere salgylanyp 13 fevralda maglumat berdi. Aşgabatdan iberlen prokuratura işgärleri Sişen we ony vilayetiň çägine ýerleşýän ençeme bilim edaralaryna barlagy geçirdiler diýip çeşmeler aýdýar. Mektebe çene çağalar edaralaryna, umumy bilim berýän orta mekdeplerine, orta hüner mekdeplerine we ýokary hujaýlaryna seljeriş işleri geçirilýär. Derňe bu işleriniň maksady we anyk sebäpleri barada maglumat berilmeýär. Ýöne bilim we terbiýeçilik işgärleri seljeriş işleriniň çägine döwlet edaralarına bar bolan iş orunlary boýunça maglumatlaryň toplanýanyny aýdýarlar. Prezident ýa-ni ýakynda täze iş orunlarynyň döredilmegi barada gurrun gozgady. Häzir pensiýa ýaşyny doldurup döwlet edara kärhanalarynda henit hem işläp ýören adamlar özleriniň iş ýerlerini ýitirmek gorkusyny başdan geçirýärler. Diýip bir muallim Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Bilim we terbiýeçilik edaralaryna alınıp barlayan seljeriş işleri işgärleriň arasyna iş hukukçylygy bilen bagly howatyrlanmalar mewjuddy. Pensiýa ýaşyna ýeten mugallimler bilen bir hatarda iş ýükü az bolan, az sagat okudýan mugallimler hem özara gurrun döşlüklerde öz işlerini ýitirmek gorkusyny başdan geçirýänliklerini aýdýarlar. Şol bir wagtda ýokary hujaýlaryna okan döwürlerine çärelerden çärelere gatnap wagt geçiren ýaş mugallimler hem özleriniň bir meňdeş aladalary gümrah bolýanlyklaryny aýdýarlar. Ýöne hökümet mejlisinde iş orunlaryny kemeltmekden täze iş orunlaryny döretmek meseleleri aranyp maslahatlaşyldy. Galy berse de prokuratura işgärleriniň bilim edaralaryna alyp barýan seljeriş işleri bilen bar bolan iş orunlarynyň gysgaldyrmak ähtimalynyň arasyna mümkin bolan ara baglanşyk gümürtük galýar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 9 fevralda geçiren giňişçiň hökümet mejlisine ýurdy. 2024-nji ýylda durmuş ykdysatda aýdan ösdürmegiň maksatnamasyny tasdiklady. Türkmen medeniýetyne görä bu maksatnamanyň çäklerini ýurtda täze kärhanalary gurmagyň hasabyna 3000 ogly iş orunlaryny döretmek meýilleşdirilýär. Pensiýa ýaşyny dolduran işgärler iş orunlaryny ýitirseler ýaşlara kyn bolar. Ýokary hujaýlaryny tamamlap zähmet ýoluna gadam basan ýaş mugallimler biz endi zähmet çekmegi öwrenmesek kyn bolar diýerler. Institutda okan döwürlerimizde ýokary okuw jaýlarynda bilim almagyň deregine çärelere gatnamagy öwrendik diýerler. Diýip bir mugallim Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şeýle-de pensiýa ýaşyny dolduran işgärleriň arasyna eýem tanyş görüp iş orunlaryny saklap galmaga çalışýan adamlar bar diýip mugallimler aýdýarlar. Azatlyk radiosy Mara vilayatynyň edara kärhanalarynda alınıp barlayan seljeriş işleri barada Sewit häkimliginden tesbir alyp bilmedi. Döwlet telewizionyasy wagtly ýurdun edara kärhanalarına geçirilýän derňe bu işleriniň netijeleri, ýol berilýän kemçilikler, düzgün bozmalar barada habar berýär. Şeýle habarlarda köplenç prokuratura edaralary dürli kanun bozmalarda aýplanýan döwlet gurulukçylary we beýlikler barada hasabat berýärler. Türkmenistanyň işçiligiň hakyky derejesini görkezýän statistika sanlar jemgyýetçiligi açylmaýar. 2018-nji ýylda çap edilen bir BMG hasabaty ýurtda işçiligiň derejesiniň 3,13 götürüm bolanyny aýtdy. Aziýanyň ösüş bank şol ýoly işçiligiň ýurtdaky derejesini 3,18 götürüm hökmüne görkezdi. Bütün Dünya Bankynyň çap eden iň soňky çaklamalary Türkmenistanyň işçiligiň derejesiniň 2022-nji ýylda takminan 5 götürme çykanyny görkezdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary Mara vilayatynyň etraplaryna we şäher ýerlerine ýerleşýän ähli döwlet edara kärhanalaryna prokuratura barlaklarynyň alınıp barlyanyny habar berýärler. Türkmenistanyň döwlet mediýa serişdeleri ýurtdaky iş mümkinçilikleriniň ýagdaýy, işçiligiň derejesi we zähmet bazarynyň eli ýeterliligi barada habar bermeýär.